Salam dostlar, Türkmen Soft kanalına hoş geldiniz. İlk bilen videomuza başlamamızdan ön Türkmen Soft kanalına haberdar olun ve can-cağız basmayı unutmayın. Şimdi olsa videomuza geçelim. Öz kompüterinizde Android programmalarını açmak için bu Nox Player deyilen emülatör gerek. Onu skачать etmek için browser'ınızı açıp noxplayer.ru dip yazýaňyz. Özüň ofitsial saytynyň skачать etseňiz hasga bolarsa we beýleki saytlardan skачать etseňiz kompüteriňiziň içine virus salmak mümkin. Şonuň üçin öz ofitsial saytyna girip skачать file exe'ni basýaňyz, awtomat öz skачать bolýar. Men bunu skачать etmek hokmanda, men onu skачать etdim. Şonuň üçin ýerine geçelim. Sonra bunu nädip stanok etmeli? Stanok etjek bolanyňyzda stanok skачать ediňiz faýlaňyzy alýaňyz, tamam, içine girýäňiz. Hazır. Yes. Okutmaly. Meninkide men bunu skачать stanok etdim. Şonuň üçin menkide şeýle çykarar. Ýöne sizinkide tak install dip çykarar, stanok dip çykarar. Eger sizin video driveriniz köne bolsa, onda ol wapşe stanok dip çykarmazda abnavit video driver dip çykarar. Şonuň üçin men ol video driver nädip abnavit etmeli, beýleki videoda düşündürürün, ýöne paka ýerine geçýär. Eger hiççilek video driver abnavit etmeli dip göni install dip çykarsa, onda göni install basýaňyz, stanok etýäňiz, stanok edip bolýar, awtomat. Soň hiç etmek gerekel. Soň şeýle ýüzüne rabaty stoluňyzyň ýarlyk çykaryp berýär. Şoňa Nox dip ýazylysyna ýöreňiz, multi driver dip ýazylgan Nox'yň bir bölümi, oňa girme hukmanda Nox dip ýazylyna ýöreňiz. Hazır zagryz kessin. Eger sizin kompüteriňiz daýabrak bolsa, ol bundan hem çalt gitýär, derhal açyp berer. Hazır zagryz kes bolsun. Nox Player ulanan ýagdaýyňyzda sizin eliňizde kompüteriňiziň içinde planşet, telefon bar ýalyk hökmünde bolýar, görünýär. Nox Player'ın içine açanızdan siz planşet telefon ulanýanyňyz ýalyk. Taýsky planşet telefonyň içi ýalyk. Ýokary paneli problemi bar. Soňra nastroyka girýäňiz, görýäňiz nähili telefonyň ýagdaýylygyny. About tablet diýäňiz, girýäňiz. 2017-nji ýyl abnawleniýeti versiýasy. Versiýa Android versiýasy 4.4.2. KitKat'ta. Soň buňa nädip programmalary stanok etmeli? Onuň üçin biz şo kompüterimizde APK programma priложениялар, Android priложенияларын geçirýäňiz. Menkide share it app. Näşlaňyzdan. Mysal üçin imo stanok etjek. Evet, awtomat şoň içine girýäňiz, 2 ýere basyp girýäňiz. Şonuň şekilde ýa-da let's ýok, tima baza. Edip basýaňyz, şeýtýäňiz, open basaňyz şo burdat bolýar. 2 ýere basaňyz şo burdat. Şonuň ýagyrynçda awtomat stanok etýär, awtomat içine de girip berýär. Umman hiççilek ol aşypkasy zatsy Nox Player gowy işler, ödem ýeňil, ulanmaga ýeňil, işlemege ýeňil. Bäherde nazaçmel, bulam dom, bulam последний приложенияларда basýan näşeler çykyp berer, açdy da mesela şey dip. Soň
Siz bunun içine imodan zaten surat uğratacak bolan ýagdaýyňyzda suraty siz näde uğratmaly? Onun uğratacak bolsaňyz siziň häzir galeriýaňyza girýäňizde muň üçin hiç surat ýokdur. Nol image videos dip çykarandyr. Şoň üçin şonuň içine surat geçirjek bolsaňyz birinji bilen şeýletmeli. Şeýle nastroykaja basýaňyz. Nastroyka. Root start app dip bardyr. Root prava. Root pravany edip ýakýaňyzda save nastroykany saxlan etýäňiz. Tamam, restart now. Basýaňyz. Öde Perazovruska berer. Nox playeri. Täzen açar. Siz şu root pravany ýakmadyk ýagdaýyňyzda häzir masal üçin men bir aýdym şoň içine geçirjek bolyp şey diýip şeysem häzir garaşyň häzir şoňa şeysem şu geçmeýär. Şunňalyk diýer. Ýa-da root pravany ýakýan bilen indi teredim goýan içine şeýle çykarar. Näme etjek diýer. Apa kapaýlyk mundaljak diýer. Galeriýaňy çykarjak diýer. Ýa-da Nox playeryň moy faýlyny çykarjak diýer. Biz ol moy faýlyny çykarjak diýmeli. Ýokmany suratda. Soň goýsaňyz ine şunuň öwrüşde. Bu özüň içi boş içilik ol audio player adam ýok. Ony özüňiz Play Marketden alyp bilersiňiz. Audio player diýýärňiz, öz alyp berer, çykaryp berer, stanok edemeli. Şunuň öwrüşde kompýuteriňizde Android programmalaryny ulanmak mümkin. Özüm munyň operativni pamýaty özüňiziň isleňize görä goýup bilersiňiz. Menki şu an sredindedir. Biz onu usok edip bilersiňiz, özüňiz saýlap bilersiňiz, niske edip bilersiňiz, pes görünüşde edip bilersiňiz. Beşini bolşýarak men aýyna şeýle sred görüşünde goýan. Säwin lowda goýsaň niski, has, pes bolmagy mümkin ýa. Ol beýik, has kompýuteriň doňdurup bilýär. Ya da ortada goýsaň bolsa şol normalizasiýa da ortada goýan, ingows şol ortada goýmak. Hemme zatda da sredin goýa saýlap bolmaly. Meniň maslahatym boýunça. Soň bu ýerden bu şu an planşet hökmünde bolýar. Siz ony mobil telefon hökmünde de ulanıp bilýän. Şunu basyp save basýaňyz mobil telefon görnüşine geçýär. Dik formatna. Şeýle dik format görnüşinde geçýär. Bu A4 format albomna ya. Bu mobilna geçirseňiz bolsa dik dik bolýar. Şeýle görnüşinde. Bolýar. Eger wizan halan bolsaňyz, like bolsaň, soraglaňyz bolsa da aşağı kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Soňra da Türkmen Soft kanalyna da ýazylmagy unutmaň. Bolýar, sag bolun.